Türkmenistan'daki habarçylarymyz häzirki wagtda lukmanlara ýüz tutmagy we derman satyn almagy maddi mümkinçiligi bolmadyk maşgalalaryň köpelýänligini habar berýärler. Olaryň sözlerine görä şu günleri mekdep okuwçylaryň ençemesi grip we beýleki keselleriň mövj almagy sebäpli sapaklara gatnamaýar. Habarçylarymyzyň biri Liwap vilayatynyň Saýat etrafyndaky ýagdaý barada gurrun berýär. Saýat etrafynyň hastahanasynda mekdep okuwçylarynyň arasynda grip bilen çagy köp. Mülk suwçy owa awçy Saýatly daýhan birleşiklerindäki mektepler okuwçylarynyň grip keseli sebäpli keselhana getirilmeginiň izi üzülmeýär. Okuwçylaryň we ulularyň arasyndaky grip ýeti görnüşli. Onuň çağalarda sary getirme hepatit A virusy bilen utgoşýan halatlary hem terekdäl diýip Azatlyň vilayatdaky habarçysy yerli lukmanlara salgylanyp habar berýär. Onuň sözlerine görä mekteplerde şu günler çağalaryň ortaça hasapdan 3den 1 bölegi okuwa gatnamaýar. Çağalaryň käbirleri keselhana ýüz tutýan bolsa käbirleriniň öýlerinde bejergi alýanlygyny tebe maşgalalaryň bir näçesinde lukmanlara ýüzlenmäge we derman satyn almagy maddi mümkinçiligiň ýokdugyny habarçymyz belliýär. Grip döwri derman satyn almagy ýagdaý bolmadyk hojuluklar üzerlik tüssesi bilen öýlerinde özlerini bejerjek bolýarlar. Saglygy erbetleşýänleri hem köpelýär. Emma lukmanlar öý bejergisiniň ýagny limon üzerlik we şoňa meňzeş tebigi serişdeler bilen grip virusyna garşy görüşip bolmaýanlygyny aýdýarlar we mümkinçilik bolan ýagdaýynda hökman keselhana ýüzlenmegiň zerurlygyny ilata düşündirýärler diýip Liwapdaky habarçymyz yerli lukmanlara salgylanyp habar berdi. Liwap vilayatynyň Saýat etrawynyň keselhanasy bilen habarlaşyp bolmady. Aşgabatdaky habarçymyz paýtaxt ýaşaýjylarynyň arasynda hem zerur medisina kömeginden kadaly peýdalanmagy mümkinçiligi bolmadyk adamlaryň bardygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä käbirleriň operasiýa üçin maddi mümkinçiligi ýetmeýär. Tebe operasiýalaryň tölegli bolmagyna garamazdan ulanylýan zerur dermanlar we medisina serişdeleri hem hastalaryň hasabyna üpçün edilýär. Operasiýadan öň zerur dermanlaryň we medisina serişdeleriň sanawyny berip hastadan satyn almagy talap edýärler. Her bir operasiýanyň öňünde bu sanawy goşurýarlar. Oňa hirurgiýa ellikleri kateter peşe ýygnamak üçin gap, hatda tikmek üçin ýüp girdilýär. Meniň tanışym diňe bir hirurgiýa ýüplerini hususy dermanhanadan satyn almak üçin 900 manat sarp etdi. Operasiýa köp adamy el ýetirli däl diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistan ýylatyň arasyndaky keselçilik ýagdaýyna degişli statistikany çap etmeýär. Ýurt resmiýetleri wagtyl-wagtyl döreýän ýokunç keseller epidemiýalaryny hem agzaman gelýärler.